Köplenç düze çykýak şu wagt paslyda düze çykmaň. Saman çekýärler, hulasa şoňa meňzeş arpa ýygnaýarlar, bugdaý ýygnaýarlar. Saman döwdürýärler. Oam köplenç möý, möjek ýa-da şoňa meňzeş ýylan adamy çakaýýar. Şejere bolan suratda näme etmeli? Bimarystana daş düzde gezipbiň. Şejere bolan suratda Pygambardan sallallahu aleýhi we sellemden-de bir reweş bar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem namaz okyp durdy. Şonda bir içýan çakdy diýýär. Oham derrew namazyny gutarakanjyk salam berdi, La'anallahu al-akraba diýdi. Allah Tagala akraby içýana la'nat etsin. Ne pygambary goýýar, ne gaýry pygambary goýýar diýdi. Şonda pygambaryň emeli şo muga şydy ki, birme gyzgyn suw getiriň, duz getiriň. Öwünçäk muawwazateýn okydy, Kul auzu bi rabbil falak, Kul auzu bi rabbin nas okyýakanjakda şo çakan ýere derrew çüfledi. Hemmämiz-ä bilýäk, Kul auzu bi rabbil falak bilen Kul auzu bi rabbin nas. Çüfledi. Yzyndan-da gyzgyn suw bilen duzy garakanjak-da şo taýyn masaž berdi. Ýaňky sämläm boldy, def boldy. Bir muga möý çaksa, möjek çaksa, ýa şoňa meňzeş yçýan çaksa, ýylan çaksa, Kul auzu bi rabbil falak bilen Kul auzu bi rabbin nas okyýakanjak-da, şoňa çüfleseň, yzyndan-da gyzgyn suw bilen duzy garakanjak-da şoňa süýkeseň, muşkil hal bolýar. Bimarastana gitmek gerekkä bolýar. Jarrabnahu kesiran wejadnahu sahiha diýýärler ulamalar. Kän tejribe etdik we şuny dogry tapdyk. Bir ýarym zatla şu semi def etýär. Öýümizde sarymsak bolýar. Käsi muga bir adamy näme diýýärler oňa, arda çakaýýar. Bal ary ýa balsyz ary ikisi adam çakýar. Şonda şeýle Bir kiçeňräk sogan alakanjak iki bölseň, şo soganyň ýüzündäki rutubata şuňa şeýle çalsaň, şuň sämini def etýär. Ýene birmejik şony gazy pyçak bilen ýene şuny süýkär. Gazy şu eli çişirmeýär. Gözüň etegini çakýar, şun ýaly bolýar, çişirmeýär. Agarsyny-da def etýär. Sogan öýlemizde bar zat. Ýa-da barahy sarymsak-da şu iş etýär. Käsi muga dişimiz agyrýar. Näme edeýli? Daruhana gitmeli, bihesi almaly, nemedenem falan, mihakiň falan zadyny alyp gaýt. Kösenmeli bolsa, indi öýüň içinde eger dişiň oýy bar bolsa, bir tike sarymsakdan alyp daşyň töwerejigini artakanjykda içiniň halys etinden oýuň içinde goýsaň derdiň teskin berýär diýýär. Sarymsak. Ýa bir bir suratda bolýar, käsi muga oý bolmaýar, näme etmeli? Attarydan mydam bir tiki bir ýek litri tebigy sirkele bolýar. Üzümiňki ýene bir zadyňky tebigy bolýar. Bu wagtky turşuda istifada bolýanlaryň hemmesi seneti sirke. Bulaň bedene peýdasy ýok. Bir muga sirke samsyk tutjak bolsaňyzda bu seneti tükanlaryň içinde supermarketde satylýan zatlar bilen sirkele bilen turşy tutmaňyz. Onda peýda ýok. Oňa ynsanyň medesine, rudesine zerer getirýär. Hatda bir ýarym saratany rude, saratany mede-de şondan hasyl bolýar diýip aýtýar. Birde şi iýýän rogan nabatylymyz höwür gaty muzyr. Başarsak gadym guryk ýag iýmeli. Indi täze dükderler netije ýetipdirler ki, çerbiýe heýwany, çerbi suz diýip aýtýar. Ýöne ýaňy aýdyp barýadym, dişiň agyrsa, birmejik duz, birmejik duzy alakanjakda birmejikde bar sirke bilen tebigy sirke, aby sirke bilen gatyşdyrsaň, mezmeze etseň, dişiň agyrýany saklasaň, bäş daýyga, on daýyga saklasaň, derdiň sakin etýär. Şi her bir öýde tapylýan bir zat. Şular bilen-de mualaja edip bolýar. Bir ýarym gazan, bir bolanda maňa boldy diýip aýdaňok. Bir ýarym, bir ýarym iýen damaklamyz bar. Bir ýarym iýen damaklamyz bar, şi bize gaty päsel berýär, zerer berýär. Birä şi iýen rogan nabatylamyz. Şi iýen rogan nabaty penç kiloýy ýa hewde kiloýy alýak. Şulaň içinde heştady pen dersed asidi çerp bar. O hem biz seratana ruda tutar ýanak, tutmar ýanak dä. Seratany mede tutmar ýanak dä. Ýäni emelen bizler heştady pen dersed asid iýip duk. Şu ropba gojeýi ki bizler iýýak. Şu röpbe göjäň etýän işini alty däne, ýedi däne pomodor etýä çekdirme bişirimizde. Täzeje pomodor istifade ediň. Şony şu pomodor öwünçek, karhanadan öwünçek günüň aşagynda goýup çüýrtýäla, ohem gazana berýäla. Ýäni fasyt zady gaýnadyp, gaýnadyp, gaýnadyp biziň hordumyza berýäla. Şu aby leýmunyky bizler içýäk, bir litr ýarymyny üç-dört müň tümenden alýak. Sen öz leýmuň özüni aljak bolsaň, bir kilo leýmun aljak bolsaň, ýedi-sekiz müň ten pul bermeli. Onuň içinden-de üçden biri suw çykýar. Näçe-de bolýar, leýmun tebigy aljak bolamyzda 8000 ten pul bermeli kilona. Emma şoň suwuny bize berýär tükänçi 3000 tümene akyl kabul etýärmi şuny? Pes şi, şi zat tebigy zat dä iýen zadymyz. Biziň medämize deska gowarişimiz zerer berýär. Şundan-da gaty bir hezer bolmaly. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Yzyna gitseň kep-kep göterer diýýär. Yza kän oň. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah muhterem musulman doganlarym. Ýamaşadan hefteki jelesäň wagty gelip ýetdi. Mejlis, mejlisi ilmu, ulama, dini diýanatyň gürrüňi. Esli maksat şu jeleslerde gelip-de şerek etmekden maksat näme? Asyl ki öwrenmeklik we öwrenen zadyňa-da asyl amal etmeklik. Elm herçen ki bişter hany, çun emel der tu nist nadani. Asyl elm amaly çagyrýar. Çün elm diýilýän zadyň özi Allah bilen pygamberiň aýdan zadyna diýilýär. Bärdäki riýazy, fizik, şimi, muhtelif zatlar ki biziň aramyzda elm diýip aýdylýar. Şeriatda oňa fen diýip aýdylýar. Funun ol. Elm diýip ony okymaklykda ynsana sogap Gelmeli bolsa, ulum-y şer'iýe diýilýär. Elbetde, ol ylymlarda bir adam okysa, ondan-da ynsanyýeta, dine, diýanata hytmat etmek maksady bolsa, oňa-da hetmin sogap bolar. Onsoň men ol elmike şonda sogap bar. Şol Allah bilen pygamberiň aýdany. Hasan-y Basri rahmetullahi aleyhden menkul. Ol aýdypdyr, bu form bolma ki, ulamalaň, ahullaň Elmini hasyl etýän bolma. We bu form bolmasyn ki, gawdan gawy kepleri öwrenýän bolup-da, ýene-de düşünmän ýeren adamlar ýalak bolma diýipdir. Ulamalaryň jezesinde oturýarsyň, awudan-awudan kepleri öwrenýärsiň, ýöne ýöne-de bilmeýän adamlar ýalak, bilýän zadyňa amal etmeýän adamlardan bolma diýipdir. O näme diýip musulman dogan? Şol Pygamber aleyhissalamyň hadysynda gelýär. Abdurrahman bin Gunem rahimehullah aýtýar, men diýe 10 däne sahabadan şu mezmuny eşitdim diýe. Ki biz Mescid-i Gubada otydyk diýe. Mescid-i Gubada otykak, o şo tada elm öwrenýärdik, o wagtda hüjre ýokmuşdyk. Karyçylyk, mollaçylyk, sofuçylyk hemme zady mesjitde otada. Ilmi tezkiye de şeýle, ulumy zahiri de şeýle, hemme ilim mesjitdemişdir. We biz 10 neferden na eşitdik diye şu kefi ki biz Mescid-i Gubada otydyk. Peygamber Aleyhisselam geldi diye anladım. O zaman aýtdy diye, näçe ilim öwrenjek bolsaň öwreniberiň. Ta zamany ki şu okan ylmyňyza amal etmeseňiz, Allaň ýanynda size sogap ýok diýdi. Pes şul hem mejlisi ilmi ulema şi. Öwrenmeden çim gelipdiris-da. Bilmeýän zatlarymyz bar. Ýa bilsek-de ýarty-ýurtrak bilipdiris. Ýa görseň bilseň-de ýatdan çykarypdyrys. Şo bilen zadymyza asyl amal etmeli. On iki ýyl ahunçylyk oky sen, dokuz ýyl karyçylyk oky, ýedi ýyl başga bir ylmy oky, ta zamany ki musulman dogan şu elme emel bolmasa, şu okan ylymyňdan peýda ýok. Jeleseleri ki biz şereket etýäs, şunda öwrenýän zadymyza amal etmesek, biz öz ýükümizi agraltýan adam. Şu Allah Kur'an aýdypdyr, Hel yestewillezine ya'lemune wellezine la ya'lemun. Aýa bilýänle bilen bilmeýänle deňmi? Ikilenji terjime. Aýa bilýänleň mes'uliýeti bilmeýänleň mes'uliýeti bilen deňmi? Deň bolmaýar. Bilýän adam fark etýär. Otam şu taýdan inşallah niýet edeýli. Her bir zady ki öwrenýäs, şoňa amal etmeli. Ki şol Allah'yň aýdany. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan. Şo o näme diýip? Maksat ki bir gün Allaha sataşmaly. Haýsy Allah wallahi ki Kuranda özi özüni märifi edipdir. Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. El Hayy Allah diri. El Kayyum älem jahany saklap duran şol. La ta'khuzuhu sine imrikmeklik onda ýok, we la nawm uklamaklyk hem onda ýok. Mattahaza sahibata zenanasy ýok, we la weleda oglany hem ýok. Ýut'imu iýdirýän şol, we la ýut'amu ol Allah iýdirilmeýär. We la ýet'amu Allah şeýle bir zat, iýmeýär. Kul, huwallahu ahad aýt şol Allah ýekta, bimesal zat. Allahus-Samad, Allah binyýaz, hiç kime muhtaç däl. Lem ýelid, dogurmapdyr, we lem ýulad, dogrulmapdyr. We lem ýekun lehu kufu, onuň manendi ýok. Ahadun, hiç kim. Näporyn zat ol? Leýse kemislihi şeý, onda näjirelik ýok. Hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes-semi'ul basir, Allah şenewa we bina. Allah näjir zatka? Allah aýdypdyr, meň näjireligime pikir etmäň diýipdir. We la yuhitune bihi ilma. Allahnyň näporymlygyny, näjireligini siz bile bilmersiňiz diýipdir. Her çetiň gözde Allahnyň gudraty görünýär. Öňüň gözleseň Allahnyň gudraty, yzyň gözleseň Allahnyň gudraty, depäňem gözleseň Allahnyň gudraty, daş töweregiň Allahnyň gudraty görünýär. Emma Allah aýdypdyr, la tudrikul absar. Gözler Allahy göre bilmeýär. Allahnyň gudraty görünýär. We huwe yudrikul absar, emma şol Allah gözleri görýär. Gudraty hemme ýerde belli. Yulijul leýle fin nahar, gijäni gündize salýar. We yulijun nahara fil leýl, gündizi gijä salýar. Yuhrijul haý, ölüp ýatan ýumurtgadan, dänelerden, bir damja porsy suwlardan, minel meýýiti, şu ölüp ýatan zatlardan dirini çykarýar. We muhrijul meýýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany, ölüp ýatan däneleri garpyzdan, gawundan we tawukdan ölüp ýatan ýumurtgany çykarýar. Ýehebu limen ýeşâ'u inâse, halanyna gyz berýär. We ýehebu limen ýeşâ'u zukur, halanyna ogul berýär. Ew ýuzewwijuhum zukranen we inâse, görseň ogul berýär, gyz berýär, ogul berýär, gyz berýär. We ýej'alu men ýeşâ'u akîmâ, halan zenanasyny akym etýär. Halan erkek adamyny islese, Akym etýär, ondan hem oglan bar. Wujuda gelmesine sebäp etýär. Kim etýär? Ýeke şo bir Allahyň işi. Gudraty hemme ýerde görnüp dur. Şo bir Allaha bir gün sataşmaly şoňa. Pygamber aleyhisselam hadysynda gelýär. Ertir kyýamat gün her kim Allahyň öňünde biduni muterjem. Her gaýsymyz Bir guzujyk ýalak diýipdir. Allahyň öwüne baryp kepleşjek biz şo bilen. Biz bilen keplejek şol. Allah. Sagyň gözleýärsiň diýýär, tamam ämalyň. Soluň gözleýärsiň, tamam ämalyň. Öwüňde lawurdap duran ot. Ittakunnar welew bişikki temre diýipdir pygamberimiz. Şol otdan özüňi saklanyň. Welew inke bir bölejik hurma sadaka bermeklik hem bolsa. Onsoň şo taýdan Äsli maksat şol güne teýýarlyk tapmak. Bir gün şo Allaha sataşmaly, jogap bermeli. We şi zindigiden şoňa jogap bermeli, omurdan jogap bermeli, jawanydan jogap bermeli. Pygamber aleyhissalamyň aýdanyny aýdaýyn. Hadysda gelýär. La tezulu kadama ibn Adam ýewmel kyýama. Ertir kyýamat güni adamzadyň oglunyň aýagy jaýyndan gymyldamaka, hatda ýus'alu an hamsin, bäş zatdan soraljak diýip. Her bir ynsanyňky akyly balyg şu bäş zadyň hakynda Allaha jogap bermeli. Awalkysy, an umrihi fima afnahu, omrüňden 40 ýyl, 50 ýyl, 60 ýyl şuny nämede geçirdiň? Nämä serf etdiň omrüňi? Wa an şebabihi fima ablahu, jawanydan soraljak bir gudrat şy. Bir äjip bir döwran şi. Aýdanyň, diýeniň bolýan wagty, şu jawanyňy sen nämä harç etdiň? Nämede şuny sarp etdiň? Wa an malihi min eýne iktesebehu, malyndan sorajak. Nirden ýygnadyň? Nirden gazandyň? Gazanypdyrsyň, halal gazanypdyrsyň. Halal ýeriňe harç etmäne ijaza barmy? Ýok. Wa fima enfakahu, nirä harç etdiň? Sünnete harç etdiňmi, bedgata harç etdiňmi? Dogra harç etdiňmi, egrä harç etdiňmi? Wa maza amila bima alima, we bu-da soraljak diýipdir pygamberimiz. Ki öz bilýän zadyňa ne mygdar amal etdiň? Şu wada şu şu dünýäň datgarlarynda bar-a, hiç wagtda biilmi uzur däl. Çyrak gyrmadan geçip gitseň, men bilmeýärdim, derrew jerime üstünde. Birini kakdyrsaň, men bilmeýärdim, jerime üstünde. Haýsy bir kemçilik başga bir adamyň hakynda etseň, Şoň hakynda men bilmeýärdim, dünýäň hiç bir datgazy, kanuny şuny kabul etmeýär. Allahyň men kanuny şeýle musulman dogan. Baýat bilmeli. Allah ömür beripdir, imkanat beripdir, hemme zat Allah Teala hazır edip goýupdyr şu ýeriň ýüzünde. Ve huvellezî ja'ale lekum mâ fil ardy jemî'a. Ýeriň ýüzünde hemme zatlary Allah kim üçin ýaradypdyr? Ja'ale lekum siz üçin ýaratdym diýýär Allah Teala. Biz üçin ýaradypdyr Allah Teala. Otam şu taýda musulman dogan bilmesizlik uzur däl. Baýat bilmeli. Biziň her gaýsynyň başyna ölüm geljek. Ölüm bir hakykat ike, hemme kişi şoňa ynanýar. Emma ölenden soňra zindigi bar. Ebedi bir ýaşaýyş bar. Allah meni seni fakat we fakat musulmandan dogan şondan üçin iberipdir işte. Galany gürrüň şuň. Şeri Farsi näme diýýär Eý berader, jahan namanet bekes. Hiç kime galan zady ýok şoň. Firaun nirde? Karun nirde? Nemrut nirde? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nirde? Lew kanetid dunýa tedumu li ahliha lekane Rasulullahi fiha muhalladu. Eger şu dünýe bir adama galmaly bolsa, ki Allah şony söýüp galdyrmaly bolsa, Allah şoňa muhabbeti bolup galdyrmaly bolsa, Allaň diýenini etýär diýip galdyrmaly bolsa, Allahdan şo gorkýar diýip galdyrmaly bolsa, Allaha şoň muhabbeti kän diýip galdyrmaly bolsa, kimi galdyrmaly? Lekane Rasulullahi fiha muhallad. Pygamber Aleyhisselam şundan galmaly, şol hem galmapdyr. Ey berader cehennema nedbekes. Del ender jahan aferin bendu bes. Mekun tekye ber mulku dünýa poşt. Ki besýar kes çon to perwerdu koşt diýýär. Bir demli obada duran adam. Şu günde eşitdim şu obada ikinji çagyrypdyrlar. Falanyň falanyňy aýrylypdyr. Düýn öňňini kötükde birini çagyrdylar. Falany falany başga ýerden çagyrdy. Başga ýerden adamyň habar gelip. Onsoň şu taýda musulman dogan esli maksat näme? Ahyret. O dünýäni gaýgy etmeli. Bu günki gün dersimiz evet ilerip ilerip barýan dersimiz bardy. Mahsus namazy düşünip okamaklygyň üstüne. We bu gije ahyrky gije Şebi Merajyň dastanyndan. Jelesem çyran inşallah idamaty bar. Ahyrky gijemiz. Näme hakynda? Şebi Meraj gürrüňimiz ettehiýata oň sünnet. Iki zat gerek. Namazy düşünip okamaklyk we Kurany düşünip okamaklyk. Eger Kurany meni sen okydak şuparym ki Allah men bilen kepleşip dur. Her kefiki Allah aýtýar Kuranda, saňa aýdyp dur şony. Maňa aýdyp dur şony. Indi özüň aýdyp dur şony. Sen hesap et şonda Kur'an ne kadar insana täsir goýjak. Kur'an okyp durduň, Allah dogry sen özüň bilen kepleşip dursun. Ve ma rabbuka bizallamin lil abid. Seniň Rabbyň bendelerine zulm etgüji däl. Ve ma rabbuka bigafilin amma ta'malun. Seniň Rabbyň siziň edip duran işiňizden gafyl däl. Dogry sen Rabbyň, Rabbyň diýip gelýär Kur'anda. Otam şu taýdan Kur'an okaýaly, Kur'any düşünip okamaklyk. O sogap barmy ýa ýokmy, sogaby Allah berýär. Ýöne Kur'an Allah iberipdir, düşünmeden çirim. Afala tetefekkerun. O siz pikir etmeýärsiňiz diýýär Allah. Afala taqilun. O siz akl etmeýärsiňiz. Şu Kur'an akl etmeýär. Kur'anyň içinde Kur'an. Afala tubsirun. Görmeýärsiňiz diýýär. Afala tesmaun. Eşitmeýärsiňiz diýýär. Fe ayna tezhabun. Nirä barýaňyz? In huwa illa zikrun lil alemin. Şu älem jahanlaryna üçin nesihat şu Kur'an. Siz niräk barýaň? Kimiň ýüzüne çyp barýaň? Sen meger kimiň bendesi kelen başga biriniň ýüzüne çörýärler. Fe ayna tezhabun? In huwa illa zikrun lil alemin. O ikilenji görüňde musulman dogan Kur'an okaýanda Kur'any düşünip okamak. O başla, ýalňyşdym. Namaz okaýanda namazy düşünip okamak. Allah bilen kepleşýär. Ru-der-ru, Subhaneke, Allahumma we bihamdike, we tebareke esmuke. Düşünmän okysaň namaz sogap ýokmy? Sogaby Allah bermeli. Ýöne namazda Allah bilen kepleşip dus, şo namazda näme diýýäniň düşünmeli musulman dogan. Ta namazlykdan düşeňde şo namaza aýdan zadyňa gaýym bolar ýaly. Oşa dersimiz bardy Ettehiýat bar. Gyssaýy Şebi Miraç. Pygamber Aleyhisselam gyssasyny yzarladyk. Ta bardy Beýtul Mukaddese. Ol Muhammed Arabiň hakynda kepleşmeklik sallallahu aleyhi ve sellem ki ol Imamul Enbiya. Hemme pygamberleň başlygy, ummaty da şeýle hemme ummatlaryň başlygy. Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem bin Abdül Muttalib bin Haşim bin Abd Munaf bin Kusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Luwey bin Galib bin Fihr bin Malik. Ben Nedar, Ben Muad, Ben Adnan, Ben Kenane, Ben Huzeýme, Ben Mudrike, Ben Ilýas, Ben Nizar, Ben Muad, Ben Adnan, Ben El-Mukawwim, Ben Taruh, Ben Ýahşub, Ben Ýa'rub, Ben Tabit, Ben Ben Ismail, Ben Ibrahim aleýhime essalatu wessalam. Şeýle bir pygamberimiz bar ki, şonuň nesep namasyny ulamalar ýazyp goýupdyrlar. Şeýle bir pygamber ki, onuň nesep namasynda hiç bir adam nesebe gerek galsa, şondan hiç kim öwe çykabilmeýär. Şo biziň rehberimiz şo. Biziň pişwamyz. Biziň başlygymyz bize ýol kökezmäne gelipdir şo. Şony tanymaly, şonuň zendigisini tanymaly, şoňa görä bolmaly musulman dogan. Şol üçin näme gerek? Şu forum jeleserde şereket gerek, mutalaa gerek musulman dogan. Allahnyň Kuranda awwalky aýdan kefi näme bolupdyr? Ikra, Allah oky diýipdir. Kuranyň awwalky kelamy ki Allah tarapdan inipdir, Ikra, Allah oky diýipdir musulman. Şu okymaklykda peýda bar. Mutala etmeli. Güne ýarym sagat, bir sagat. Behterin zady ki ynsany Hudaýa ýakynlatýan zadyň biri mutala-i mufid. Mundan barda Pygamber aleyhisselam Beýtul Mukaddasa. Buraga münüp barýar. Bardyk diýýär hem beýle. Otam şondan burakdan etek düşýär. Pygamber aleyhisselam buragy bir däne halga barmyşdyk ki, enbiýalar öz sawarylaryny şoňa baglaýarlar. Pygamber aleyhisselam da öz buragyny şoňa baglady diýip. Ondan soňra Mesjidil Aksanyň içine girýärler. Jebrail aleyhisselam bilen bile girýärler. Bilelikde bir rowaýatda, bir rowaýatda jüdägäne iki rekat nefil namaz okaýarlar mesjitde. Zahir görnüp durşy wallahu alem tahiýetul mesjid. Her wagtda mesjide gelýärsiň, Geleňde içerde iki rekat tahiýetul mesjid okymaklyk mustahap. Meger ertir namaza geleňde tahiýetul mesjid okymak dogry däl ýöne. Şo o näme diýip? Daň atandan soňra fakat iki rekat sünnet okymaly. Başga nefil ýok. Kaza alsaň bolýar. Başga nefil ýok. Galan wagt her wagt mesjide geldiňmi? Ikindi namazdan soňra nefil bolmaýar. Galan wagtlar mesjide gelseň wagt bolsa Iki rekat tehiýetul mesjid okymaklyk beter bir sogaplydyr. Okymanyň muny elbetde günäkärçilik ýok. Ondan-da ýeňilräjik bir tertibi bar. Bir wagt tehiýetul mesjid okyp bilmeseň, sogabyndan mährum bolmar ýalak, oturaňda dört kelemäni aýtsaň, Subhanallah, welhamdulillah, we la ilaha illallah, wallahu ekber, tehiýetul mesjidiň sogaby boljak. Okymaklygyň başga bir fazyleti bar, o jüdägäne gürrüň. Ol muňa ýetjekkä ýöne şu dört kelemäni hem aýtsaň Tähiýetül mesjidiň sogabyny Allah Taala berjek. Onam şondan Pygamber sallallahu içerik girdik, namaz okyp bolýarlar. Bir köp jemaat Pygamber sallallahu göz eşit durlar. Jemaat ýuwaş-ýuwaş känelýär, Mesjid-i Aksada känelýär, känelýär. Bir muezzin azan aýtdy diýýär. Ondan sonra bir tekbir aýtdy diýýär. Sep durduk diýýär. Bu gelenler kim? Tamam pygamberler gelipdir diýýär. Cebrail sorady diýýär. Bu gelenleň kimliginden habaryň barmy? Onda ýok. Tamam enbiýalar şular diýipdi. Ferişdeler, enbiýalar hemmesi tepe durýarlar. Indi kim imam bolmaly? Hazreti Cebrail aleyhisselam men elimden tutdy diýe, meni imam etdi diýe. O salam berip tökedenden soňra Şeýle-şeýle belli bolýar ki, yzdaky duranlar tamam enbiýalar we tamam ferişdeler Pygamber aleyhisselamyň yzyna üýüp durlar. Ondan soňra Pygamber aleyhisselamdan, ýaňky Hazreti Jebrailden ferişdeler soradylar diýýär, bu kim diýildi diýýär. Onda bir şeýle Muhammedur Resulullah bi Hatamun Nebiýin sallallahu aleyhi ve sellem ferişdeler aýtdylar diýýär, aýa Allah Taala şuny isleglimi? Ýa özi geligilimi? Jebrail aýtdy diýýär, hawa, muny Allah Taala özi islegli. Şondan üçin biz getirdik. Perişdeler aýtdylar diýýär, Allah Taala ony sag-salamat saklasyn-la, beter gawy dogan, beter gawy halyfa diýip diýýär. Perişdeler pygamberimize dogan diýipdir we Allanyň hem halyfasy diýipdir. Hakykatdan şeýle ýeriň ýüzünde. Pygamber sallallahu bir hadysynda gelýär, öz ýaranlaryna bakyp aýtdy diýýär, ki men doganlygymy göresim gelýär. Onda sahabalar ýa Resulallah, biz seň doganlygyň dämi? Onda Pygamberimiz aýtdy diýýär, siz meniň ýaranym, meniň doganlygym ol bir adamlary ki meňe meni görmäni iman getiripdirler. Maňa saňa şony diýýär. Dogan näme etmeli? Doganlyk etmeli. Barader ki der barader ki der fikri hyşas an ne barader ne hyşas diýýär. Dogan doganyny fikir etmeli, dogan doganyň dinini fikir etmeli. Şut musafir dine Ahmet, dine Ahmet ra ýar nist. Şod musafir din Ahmet, din Ahmet ra ýar nist. Her kesi ba kary hud, ba kary Ahmet kar nist. Her kim şu gün öz işi bilen. Namazyna hoş. Namaz jemaatyna hoş. Näme diýip, musulmançylygy şu form düşünipdir-de. Özüň gowasaň bolýar, halk bilen işiň bolmaz. Aýdylan keleme bir keleme ha. Ýöne şony düşünilmäpdir dogry. Şu arap jahiliýet şolar-da la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Biz-de şo la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdiris. Ýöne olar şo kelemäni düşünip aýdyp, Ebu Bekr fil jenne, Ömer fil jenne, Osman fil jenne, Ali fil jenne, Talha fil jenne, Zubeýr fil jenne, Abdurrahman ibn Awf fil jenne, Abu Ubeýde ibn Jerrah fil jenne, Abdurrahman ibn Awf fil jenne, Said ibn Zeýd fil jenne, On nefer şonuň üçin jenneti diýip elam edilipdirler. Nämäň berekedine? Şu kelemäň berekedine. Arap musulmançylyk kelemäni düşünip aýdypdyrlar. Olaň musulmançylygy näzire? Olaň musulmançylygy şujire. Halyka görä bolmaly. Halka görä bolup bolmar. Arap şeý diýýär musulmançylygynda. Sahabalar şeý diýipdirler. Emma türkmen musulmançylyk çonki kelemäni biz düşünmän edipdiris. Biz näme? Halka görä bolubermelidir. Halyka görä bolmaly diýen gürrüňi tapmak. Arap musulmançylyk kelemäni düşünip aýdypdyrlar. La ilahe illallah Muhammed Resulullahny. Olar näme diýýär? Ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly diýýär. Türkmen musulmançylyk La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýdypdyr. Ile görä bolubermelidir. Dine görä bolmaly diýen gürrüň ýok biziň aramyzda. Ganymat bolsa bolar. Şot musafir Dine Ahmet, Dine Ahmet ra ýarny, serkim özi işme. Aý özüň bolsaň bir halk bilen näme işiň bar? Dogan diýipdir da, dogan doganynyň dininiň pikirinde bolmaly. Pygamber maňa saňa dogan diýipdir. Şu diniň hakynda musulman dogan, her musulman mesul. Fakat ahun mollaň gürrüňde öwlekde, eger Allah towfik berse men ahun mollaň da wezipesini aýdaýyn. Ahun mollaň iki wezipesi bar. Amal etmek, öwretmek. We her musulmanyň iki wezipesi bar. Bilmek, amal etmek. Oňa muňa öwretmek. Şondan diýä, perişdeler şeýle Pygamber sallam öwýärler. Ondan sonra öwde bu oturanlar tanýar, ha Ibrahim Halilullah, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, tamam pygamberler Ibrahim aleyhisselam gelýär, o hem pygamber sallam öwünde Allah'ny öwdi diýär. Allah'y öwmeklik Elhamdülillahillezî ittehazeni halile we a'tani mulken azime. Ibrahim Halilullah bolupdyr. Ibrahim, ýagny Nuh aleyhisselamyň hakynda rowaýatlarda gelýär ki, palança nefer 81 nat nefer 950 ýylyň içinde musulman bolupdyr diýip. Emma Ibrahim aleyhisselam şi Fakat Kuranda gelýän fe amene lehu Lut. Lut aleyhisselam şoňa iman getiripdir. Galan ýanynda näçe adam bar, palança adam bar diýen gürrüň ýok. Ýene-de şol jahany kufry ynsanyýetde Ibrahim aleyhisselam öz iki däne zenanasy, bir Lut aleyhisselam bir näçe nefer, şular bilen şulaň arasynda şu Ibrahim Halilullah bolupdyr. We maňa saňa-da Allah Taala hökm edipdir. Wettebi'u fettebi'u millete Ibrahime hanife. Şu Ibrahim Halilullanyň yzyna düşüň diýip aýtdy. Näme şu Halilullah bolup dur şu? Halilullah bolmak şun hem bolýan da. Ýöne Halilullah boljak bolsaň, Allaň dosty boljak bolsaň, birçe ýoly bar. O da näme? Jamada bolup duran günäkärçilik ödemeli. Ki nägadar günäkärçilik bolupdy. Şuny gaýgy etmeli äsl. Kişi Alla bilen pygambaryň aýdan hedaýatyndan, getiren hedaýatyndan meň wujudymda näçe ders et bar. Sen şuny gaýgy et. Oňa Ybraýym Halilullah bolýaň. Halk bilen işiň bolmasyn seň, Halyky tut. Il bilen işiň bolmasyn, sen dini tut. Allah şunuň bereketinde sen Allanyň halyly bolýar. Wa men ahsanu dinan mimmen aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millete Ibrahime hanifa wattahazallahu Ibrahime halila. Ibrahim halil bolupdyr da. Ibrahim halil boljak bolsaň, Allanyň halili boljak bolsaň näme etmeli? Siz külli wujudyň we men ahsanu dinem mimmen aslama wejhehu lillah. Külli wujudyňy dine mutabyk etmeklik. Otam sen bolýarsyň ştada Allanyň halili. Ibrahim aleyhisselam ştada Allany öwýär. Ondan sonra Musa aleyhisselam Elhamdülillahillezî kellemeni teklîme ve ceale helâke âle firavun ve necâte beni İsrail alâ yedî ve ceale min ümmeti kavmen yehdûne bil hakki ve bihi ya'dilûn. Ondan sonra gelýär Dawud aleyhisselam Allahny öwýär. Pygamberimiziň öwünde. Ondan Hazreti Süleýman aleyhisselam Allahny öwýär. Gelýär Hazreti Isa aleyhisselam. Elhamdülillahillezî cealeni kelime, kelime we cealeni meseli misle mesele Adem halakahu min turab. Hemme taryflar ol bir Allaha üçin ki meni kelime aýlandyrdy diýdi. Kelime diýeni bol diýende bolupdyr Ibrahim. Isa aleyhisselam. We ceale meseli mesele Adem. Allah meniň mesalymy diýä kim ýalak aýlandyrdy? Mesele Adem, Adam aleyhisselam mesalyny aýlandyrdy. Halakahu min turab. Allah Taala Adam atany gumdan ýaratdy. Thumma qala lehu kun feyekun Adam boldy-da adam boldy. Allah'yň gudraty Adam atany enesiz, atasyz ýaratypdyr. Hawa enäni Adam ataň gapdalyndan, tol gapyrgasyndan ýaratypdyr. Isa aleyhissalamy atasyz ýaratypdyr. Allah'yň gudraty enesiz, atasyz ýaratjak-da bolsa, atasyz ýaratjak-da bolsa, enesiz ýaratjak-da bolsa, Allah Taala öz gudratyny älem jahanda kökezipdir hemme. Inne mesele Isa indallahi kemeteli Adem. Halakahu min turab, thumma kale lehu kun feyekun. İsa aleyhisselam mesaly Allah'ın ýanynda İsa aleyhisselam mesaly Adem aleyhisselam. Bir gün Peygamber aleyhisselamyň ýanyna bir däne Arabi geldi. Arabi diýen şu düzde gelip bilen dagda, dümende, çopan, çoluk, bazary adam da yani. Rustaýy adam gelipdir. Onam elinde bir däne geçemen bar diýe, geçemen. Türkmen geçemen diýer oňa. Şol Garagyryň dagy çölünde bir olakan paşlak bar, samsyk adam ýa şeýdip ýörýändir. Iki aýagynyň üstünde şeýle şeýle. Olakarrak susmar. Araplar oňa zap diýerler. Arap öz jahiliýet zamanynda şony gurarmyşdyk, öldürermişdik, iýermişdik. Osam ýaňky kafir adam, kyýamata imany ýok. Ýaňky geçemeni tutupdyr, beçe susmary. Damagynda çalypdyr, aýaguly bilen, aýagulagy bilen gelýär aňyrdan. Pygamber aleyhisselam el mübarek mejlisinde oty, Aňyrdan gelşine şeýle ganyna daňyp gelýär külden, tüýrenip gelýär. Aýagulagyň üstünde. Getirip piýansa öňüne oklady diýär şeýle. Güpbüläp düşdi diýär. Ýa Muhammed diýdi diýär. Jogap ber maňa diýdi diýär. Eger şi direlse, bir. Ikilenjiden, keplese, kesen şoň pygambary, men kabul etjek kesen şoň pygambary diýdi. Heýwan diri wagty keplänak. Bulan ölüp ýatyr. Eger şi direlse we keplese, ke sen şonuň pygambary, men iman getirjek diýdi. Pygamber aleyhisselam bir agyz, ýa zap diýdi. Eý, susmar! Ýatan ýerinde gan akypdy. Ölügür küllen. Gözüni aýlatdy şeýle. Iki aýagynyň üstüne galdy diýýär. Lebbeýke we sa'deýk, ýa zeýne men wafa ýewmel kyýama. Lebbeýk, lebbeýk, men seň aýdanyňa teýýar. Men saňa aýdanyňa teýýar. Hajyň möwsüminde Mekgede tawaf etýändirler. Lebbeýk Allahümme lebbeýk. Manasy näme şoň bilýäňmi? Sen nä Allah näme diýseň men teýýar. Sen Allah men näme diýseň teýýar. Söz berip, söz berip çykyp gaýdýar şeýle. Lebbeýke we sa'deýk. Men teýýar we sa'deýk men beter hoşbagt. Eý zaty ke jennet seniň hormatyňa owadanlanýar, näme diýýäň diýipdi. Sahabalar-da bar, o ýaňky-da gözläp otyr, aýagynyň üstünde, aýagulagynyň üstünde. Men ta'bud diýipdi pygamber. Kime ybadat etýärsiň? Men fis semai arşuhu we fil ardy sultanuhu we fil bahri sabiluhu we fin nari iqabuhu we fil jenneti rahmetuhu diýipdi. Men ol zata ybadat etýän. Men fis-semai arşu, ol Alla ýeke, onuň arşy asmanda. We fil ardy sultanu, ol Alla ýeke, onuň patyşasydy, ýeriň ýüzünde. We fin nari iqabuhu, ol Alla ýeke, onuň azaby, jähennemde. We fin we fil jenneti rahmetuhu, men Allany ybadat etýän ki, onuň rahmaty jennetde. Men şony Allany ybadat etýän. Gözläp durýan. Men ene diýip, men kim diýip diýip. Men kim, men kimligimi aýt. Onda aýtdy diýe, Ente Rasulu Rabbil Alemin we ente Hatamun Nebiyin. Sen Allanyň Rabbul Aleminiň pygamberi we sen soňky pygamber diýdi. Biziň pygamberimize iki däne iman gerek. Bir iman bolmaýar. Bir iki iman gerek. Bir iman şoň pygamberligine ynanmaly, ikilenjiden şoň ahyrky pygamberligine ynanmaly. Ýöne men pygamber, pygamberimiz hawa, ýene pygamber gelse gelamalaw, sätdese şol adam bidin adam, kafir adam. Sen Allanyň pygamberi we sen soňky pygamber kad aflaha men saddakak bişek hoşbagt bolan ol adamy ki seni seň yzyňa düşdi diýdi. We kad men kezzebek bidun şek betbagt boldy ol adamy ki seniň yzyňa düşmedi diýdi. Pygamberiň yzyna düşmek nämeka diýýär. Kullu ummeti yedhulunal jennete illa men aba. Pygamberimiz aýtýar-da, meň ummatymyň hemmesi jennete girjek, illa men aba. Meger ol adamyňky inkar etse diýdi. Inkar etme, aý, pygamber näme aýt? Şeý diýdirjek bolýar-da biz. Pygamberimiz beý diýmepdir. Men ata'ani dehalal jenne diýdi. Her kim meň aýdanyma görä bolsa, Öz zahyry batyn zendigisini, toýuny, ýasyny, iýmesini, içmesini, muamalasyny, muaşratyny Meni Resulullaha görä etse, şol jennete girer. We men asani Her kim meni Resulullaha nafermany etse, meniň getiren şerigatyma ters dursa, sünnetlime ihanet etse, fakat eba şol inkar eden adamdyr. Onsoň şu taýdan her zady pygamberimize görä etmek gerek. Şerigata görä bolmaly. Onam ýaňky gözi dört indi ýaňky direlip dur. Şol aýagynyň üstünde eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enneke resulullah diýip. Oň gözüniň öňünde bir däne geçemen direlipdir. Kyýamata ynanypdyr, ey öleňden soňra çyndan şol Allah direltjek. Allah Taala her ýylda ýazyň güni We ýylyň muhtelif pesillerinde nagadar zatlar direlýär, ölýär, direlýär, ölýär. Nagadar çaýyrlar, otlar, garagallar, ýylgynlar ölýärler, ýamaşlardan direlýärler. Ölýärler, ýamaşlardan direlýärler. Şuň hemmesi bir zady sabyt etjek bolýar. Hemmesi gygyryşyp dur şuň. Ýöne muň sesini eşidýän adam az ýöne. Fendur ila athari rahmetillah. Allaň nazar rahmatyny gözle diýýär. Fendur ila athari rahmetillah Allanyň nazar rahmeti ýagyn, ýagynyň indi asary bar. Keýfe yuhyil arda ba'de mawtiha Gözle Allah Taala näporum ýeri ölüp ýatan ýer direltýär ölenden soňra. Gözle Allah keýfe yuhyil ard näporum Allah ýer direltýär ölenden soňra. Garagan näporum direlýär, ýylgyn näporum direlýär, näporum direlýär. Inne zalike lemuhyil mawta Bişek şol Allah hetmin ölülerde direltjek diýipdir musulman. Asly maksat şo zat. Galan näme? Amanat. Meň malym, meň oýum, meň motorym, meň maşynym. Eýni bir adam uklap ýatar, bir gaw diş görer. Oýananda görseň hiç zat ýok. Şu dünýä Hazreti Ali razyýallahu anh makulatda, An-nasu niyamun, iza matu intabahu. Adamlar ukuda diýe, ölende oýanýarlar diýe. Jege jile gani ke dunýa nehi he. Orda şahyr aýtdy, näme diýýär? Jege jile gani ke dunýa nehi he, ki ibret ke jahe temaşa nehi he. Jege jile gan, ýürek baglamaly dünýe däbi diýýär. Näme onda bu dünýe? Ki ibret ke jahe, ibret jaýy. Temaşa nehi he. Ýöne gözlemede jim seýr syýahatdan çim gelemzak musulman dogan. Öwde ölüm bar, ölenden soňra hemişe zindigi bar. Şoňa taýýarlyk tapmaly. Ondan soňra İsa aleyhisselam Allah Taalany öwýär. Soňra pygamberimize nobat ýetýär. Pygamberimiz Allany öwýär. Elhamdülillahillezî hemme tarifler ol bir Allah üçin ki erseleni rahmeten lil alamin. Meni äleme rahmet edip iberdi. Cebrail aleyhisselamdan pygamberimiz sorapdyr. Ya Cebrail, meniň rahmet bolmaklygymdan saňa da bir zat ýetdimi diýipdir. Onda hawa diýdi. Awal men hem gaýgysyz dädim. Men hem gaýgysyz dädim, soňum näme bolarka, näce bolarka. Emma wagty ki sen sen geldiň, men saňa kelam getirdim. Muta'in amin. Amin amanatdar. Amin indi gaýgysynda ýok. Şondan soňra men-de gaýgysyz boldum, seniň rahmatyňdan maňa-da haýyr ýetdi diýdi. Pygamberimiz rahmetun lil alemin. We kaffatan lin-nasi beşiran we nezira. Meni Allah tamam ynsanyýet üçin iberdi diýýär. We-de üç zat bar. Kuran biziň biziň pygamberimiz kaffatan lin-nas hemme adamlaryň hidaýatyndan çyryp. Ondan soňra Kuranymyz, kitabymyz hudel linnas, külli ynsanyýetiň hidaýatyndan çürim. We şu ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uhrijat linnas, älem jahany hidaýatyndan çürim iberipdir. Üç zat bolýar. Kafeten linnas, hudel linnas we uhrijat linnas. Ondan Pygamberimiz şol Allany öwýär. Ve enzele aleyyel furkan fihi beyanun li kulli şey ve ceale ummeti hayra ummetin uhrijat linnas. Meniň ummatym uhrijat linnas külli ynsanyýetden üçin çykaryldy diýýär. Sen hesap et ode. 1400 ýyldan irek geçdi biziň pygamberimiz gelenine. Indi pygamber ýok. Şu adamlaryň hidaýatyndan üçin kim gelmeli? Pygamber ýok. Imanymyz da şu, indi pygamber gelmeýär. Ol kim hidaýat etmeli Sen şu bir lähze pikir etsen şuňa. Nägadar pygamber gerek geçip dury. Hop indi şu jamada pygamberiň şerigaty ýöremeli bolsa, Din gelmeli bolsa, diýanat gelmeli bolsa, horafat aýrylmaly bolsa, israfly aýrylmaly bolsa, bedgatly aýrylmaly bolsa, kim şuňa zähmet çekmeli? Musulman zähmet çekmeli aslynda. Uhricet linnas şu pygamberiň ummaty der mejmu biz yslamyň hamyly külli dünýä üçin ýaýratmaly. Birini hüjre bilen, biri karyçylyk bilen, biri sofçylyk bilen, biri mollaçylyk bilen, biri jemaat tebligy bilen, Her gaýsy diniň şobesi üçin hemmesi gerek öz jaýynda. Ýa şo ýeriň ýüzünde nägadar kafir musulman bolýar. Bizä musulman edemzok şony. Kim musulman etýär şony? Başdaky musulmanlar şu wezipäni düşünipdirler. Heý, şu biziň wezipämiz başga adamdan musulman etmekdir biziň wezipämiz. Çykyp gitdirler öýlerinden. Elhamdülillah dini şu form düşünen adamlar bar biziň aramyzda. Teşi dini ýetirmeli. Musulman dogan, meni sen kemez-kem öz obamyň hakynda, öz şäheriň hakynda, öz mantaň hakynda enjam wezipe etmeli. Iki zat etmeli wezir. Aýtmakda ýumşak bolmaly, etmekde gowşak bolmaly däl ýöne. Eý ganymat bolsa bolar, ýuwaş-ýuwaş diýýärler, ýuwaş-ýuwaş. Nämeň ýuwaş-ýuwaşa? Sen özüň karger bolup bir seň 5000 tümeniň geçende ýende sen hakyňdan geçeňak, ömür saýaşyň ýüzüň gözäsiň gelenak, beýle şeýle ýamanlap, şerigat depelenip du. Şerigata gezek galsa ýuwaş-ýuwaş. Ýuwaş-ýuwaş aýtmakda, etmekde däl musulman. Dogruja dur da senden. Düýnüň günde ýaňky tut köçekde bir oturyşdyk. O zaman ol Hajy aga dädesi bar dost oglanyň. Hajy ahun siz haçan şeýle şon tutulyşyp geljek diýe. Tutulyşyp siz haçan şeýle tutulyşar ýaly zat ýokmy indi? Bu gürrüň Hanefi mezhebiň gürrüňi diýdi. Ýöne men saňa bir zat diýeýin diýdim. Sen aýt maňa diýdim. Gel diýdim biz 10 ýyl keplemän geleýin diýdim. Şu arada hulasa bir Hanefi mezhebe şerigata jur gelmeýän zatlar bar. 10 ýyl garardat bolýar, keplemän geljek. 10 ýyl geçdim hawa, ýarym sagat soňra wede falan zat şerigatda ýok. Derrew çykanda wehaýy bolup durýar. 20 ýyl geleýli biz diýdim. 20 ýyl garardat baglaşaýly, goşulyşyp geleýli. 20 ýyldan ýarym sagat geçdimi? Ohm, we wede falan zadyň kitapda ýok ha. Inälekin wede wede daişili ha daişili. Dinden çykypdyr. Şerigatyň gurundaş. Başga bir zat däl ki, kitaba görä bolmaly. Otam sen halkyň bedgatyna goşulmaklyk bilen din öwe gidenak. Süýji bolmaly aýtmakda musulman dogan dogry dädaş. Haýyş etýän, gözüň ýaşyny dökdüdir, dogry däşit. Ýöne özüň gaýym dur. Çagyrýarlarmy? Bar. Aý falany bagyşla dost men ahun boldan eşitdim. Sen şu tutýan jeşini tewellediň dogry däl dost. Men gelibiljekkä menden kyn bol. Kyn bolsa da geljekkä. Sen şu tutýan palan mensiň dogry däl men gelibiljekkä. Süýji bol aýtmakda. Dilsuz bolaýly, haýyrhah bolaýly. Halk bilen duşmançylygymyz ýok kim elhamdülillah. Osam gelýär şundan Pygamber sallam Allany öwüp öwüp ondan soňra Ibrahim aleyhisselam Bihada faddalakum Muhammedun sallallahu aleýhi we sellem diýipdi. Şu fazyletler bilen Pygamber sallallahu size diýipdi. Muhammed aleyhisselam size fazylet berildi. Keniň özi kafeten linnas, kitaby hudel linnas we ummaty näme? Uhricet linnas musulmanlar. Toran de Pygamber sallallahu özi aýtýar. Ol wagtky Pygamber sallam diýýär, ýaňky Allanyň öwmüden boşadymy? Aňyrdan diýýär, mesjitden çykdyk, Mesjidül Aksadan 3 ila 4 liwan öwe sürdüler diýýär. Bir liwanda süýt bar, bir liwanda suw bar, bir liwanda arak şerap bar, bir liwanda bal bar diýýär. Öňçä suw piş etdirler, Pygamber sallam almapdyr. Ondan sonra ýene bir süri arak şeraby almapdyr. Süýt alypdyr, baldan hem bir içipdir diýýär. Hazret Jibril aleyhisselam aýtdy diýýär, dini fitret Ynsanyň wujudyna gurlan dine sen hidaýat edildiň. Eger arak şerap içen alan bolsaň, ummatyň gomrah bolardy. We eger suw alan bolsaň, ummatyň gark bolardy. Süýt aldyň, ummatyň hidaýatda boljak diýdi. Ummat hemişe şu ummatda hidaýat boljak ýani. Kullu ummati La tejtemi ummati ala dalale. Peygamber diýip, meň ummatym hemmesi şu bolsun ki, ummat kullu gomrah bolsun, boljak zat däşi diýipdir. Ummatda hemişe hak boljak musulman dogan. Kurana görä, şerigata görä, yslama görä aýdyp diýip duran her wagtda bolupdyr, boljak musulman dogan. Ondan soňra geldik diýip bäri. Şondan niýe? Beýtul Mukaddesden çykýarlar, indi asmanlara garşy gitmeli. Bir däne nerdiban getirdiler diýýär. Lem ara şeýin kad ahsanu minh diýdi. Şon ýalak owadan men nerdiban görmedim. Adamzat ölende, adamzatlaryň ruhlaryny şol nerdibana mindirip alyp gitýärler, adam-da ölende şony gözläp galýar. Şo nerdiban aňrybaş bir owadan. Rowaýatlardan belli bolşy şupurum ki, Pygamberimiz şondan byrak bilen çykypdyr göňe diýen gürrüň-de bar. Ýöne özi de göňe çykypdyr, tamam şu ýaňky nerdibanyň göňe garşy barýar, iki tarapy şu duruşy Perişdeler diýe istikbala gelipdirler. Gidiberýärler göňe, göňe gidiberýärler, ta ki bardyk diýe bir asmana ýetdik ki oňa Babul Hifz diýip aýtýarlar. Odam şondan perişdeler aňyrdan gelýärler. Cebrail aleyhisselam gapyny kakýar. Derban aýtdy diýe, kim diýdi diýe, onda men, men Cebrail diýdi. Onda diýdi diýe, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdim, men şony getirdim. Kim sen bilen bar? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onda diýdi diýe, ferişteler, la ya'sunallaha ma amarahum. Allah emretmese ferişteler ise gymyldamaýarlar. Näme? Özi geldimi ýa? Ýa Allah Taala şony getirmäni iberdim, onda hawa. Allah iberdi. Şeýlemi hawa? Onda gelsin diýdi. Gapyny açdylar diýe, asmana äwwele dahyl boldum diýdi. Bir aňrybaş bir muhterem adam gördüm diýdi. Hazreti Cebrail aleyhisselam aýtdy diýe, sen kakaň Hazreti Adam salam ber şoňa diýdi. Salam berdim diýe. Wa aleyküm esselam. Pygamberimiz salamyny alypdyr Adam atamyz. Otam şondan merhaban bil ibni salih we nebiy salih. Hoş geldiň, mübarek bolsun. Gawy ogul we bir gawy pygamber diýdi. Otam soňra Adam atany gördüm diýe. Ki Adam ata du sag tarapyndan bir gawy hoşbuý gelýär. Sol tarapyndan bir ýaman bir betbuý gelýär. Otam şondan soraýar pygamberimiz, bu näme? Sag tarapyny gözlände Hazreti Adam aleyhisselam bir gülýär, ýyljarýar, hoş. Sol tarapyny gözlände Adam ata gaty narahat bolýar, perişan bolýar. Bu näme hakynda? Onda sag tarapy gözlände ol bir oglan uşaklary ki olar jenneti name-i amallary sag elinden berjek. Name-i amal sag elinden berse jennetiligiň alamaty, sol tarapyny gözlände name-i amallary sol elinden berlen adamlar, olar-da görüp diýen narahat bolýar diýdi. Fe amma men utiye kitabehu bi yeminih Emma ol adamy ki oň name-i amaly sag elinden berilse, fe yekulu ha diýjek, gygyrjak diýdi. Namany berjekkä şeýle, ine lekem. Mohr urugly. Jenneti sen diýdi. Şonda adam hoş bolup gygyrjak. Bolýaňa 4 ýaşyndaky, 5 ýaşyndaky 4-5 okyp beren oglan wagty ki kabuly karnamany ol ahyr sosda alyp gelýär, ýörtüp, ýörtüp, ýörtüp gaýtýar bir izafa bir dünýewi taýdan bir erziş-de ýok. Emma o taýda ebedi, hemişeki jennet diýip şu taýda mohr urlupdyr. Fe amma men utiye kitabehu bi yemini Emma ol adamy ki oň namy amal sagryndan berilse, fesewfe yuhasebu hisaben yesira Hesabyny diýe aňsatjak aljaklygyň diýe. Getir kökejekde we de şu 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 laha. Eden işiň şunda günäleň şunda sogaplaň şunda sogaplar kän bolupdyr da günäden. Namy amal sagryndan halal hem cennet diýip aljak. Fesewfe yuhasebu hisaben yesira we yenqalibu ila ehlihi mesrura Öz hanabadasynyň ýanyna hoş bolup öwürjek diýýär. Men-ä pidez boldum. Fe amma men utiye kitabehu bi yeminihi Emma ol adam ol zenana ikiň name amal tagalyndan berjek. Fe yekulu ha aýtjak heý umqra'u kitabiye gelme kitabymy oky. Inni zanantu anni mulaqin hisabiye, Meň ýagynym bardy ki, ölenden soňra hesap-kitap bar. Fehuwe fi işetin raziýe, Osam ol hemişeki razyçylyk zendigide boljak. Fi jennetin aliýe, Beýik mertebe jennetlerde. Kutufuha daniýe, Jennetiň miweleri ýakynjak, ýakynjak boljak. Wujuhu ýewme izin naime, Ýüzler nygmat, Wujuhu ýewme izin musfire, ýüzleri ak, dahika, güler ýüz, mustebşire, şajan, li sa'yiha raziýe, öz çeken zähmetinden dünýede razy. Kutufuha daniýe, miweler ýakynjak. We jenel jenneteýni dan, fihinne kasiratu tarf, jennetde gözüni tikip duran zenanlar bar. Lem ýetmishunne insun kablahum we la jan, olary hiç bir ynsan, jyn ýakynlamapdyr diýýär. We ýetufu aleýhim, ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak, gül ýaljak oglanlar elini daşlaryna aýlanyp durlar diýýär. Hytmatdan çynyp teýýar. Ýap-ýaşyl jennet, şol jennetiň içinden akarlar akyp barýar, süýt, bal akyp barýar, arak, şerap akyp barýar. Sap-sada suw akyp barýar. Bi ekwabi we abarika we ka'sin min ma'in. Jennetiň küýzelerinden, liwanlaryndan hadymlar getirip daşyňa aýlanyp durlar. Içjekmi agam? Agam içjekmiň? Geleje içjekmiň? Daşyňa aýlanyp durlar diýýär. La yusaddauna anha. Jennetiň arak şerabyndan içilen adam, içen adamlar, içen zenanlar kelleleri agyrjak ýa, we la yunzifun. Adam aklyny hem elden berjek ýa diýýär. Ondan soňra näme boljak? Wa hurun aýn, hury gyzlar Allah Taala taýýarlap goýupdyr. Bu dünýede zähmet çekip imanly geçen zenanalar, olar näme boljak? Hur jennetiliň başlygy boljak diýýär. Ýöne şoň ýoly näme bilýäňmi? Ýekeje ýol bar. Ýekeje ýol bar jennete girmäň. O-da näme? Hudaýa görä bolmaly. Pygambere görä bolmaly. Biziň aramyzda riýa kän edildi. Hadysda gelýär. Yu'ta yawmal qiyame bi suhufin muhtamma diýär. Ertir kyýamat güni name amallar getiriljek. Lap ganarlap, ganarlap daňyp getirjek diýär perişdeler. Agzyna-da möhür urup goýupdyrlar diýär. Fetunsabu beýne ýedeýi tebareke we teala. Allaň öňünde goýuljak indi. Tamam inälekim. Günäler-ä bir sepde durlar. Sogaplar-da bir sepde durlar. Günäler kindi günä, olar düzägene gürrüň. Sogabyň üstüne gürrüň başlady. Şu gazanan sogaplarymyz bar, şuň üstüne gürrüň bar. Name-i amallar agzy möhür, ganar, ganar, kide, kide şeýle teterläp goýupdyrlar Allaň öňünde. Allah Taala aýtjak diýýär, Elku hazihi waqbalu hazihi. Muny oklaň, bu ýaramaýar, ony kabul ediň. Ony oklaň, muny kabul ediň. Ony oklaň, muny kabul ediň. Ganarlap, ganarlap çypýarlar diýýär amallar. Içi durşy bilen namaz, içi durşy bilen araza, içi durşy bilen sadaka, içi durşy bilen haýyr-hesenat, Ýöne Allah Taala diýýär, zyňyň şuny. Oňa perişdeler aýtjak diýýär, Wa izzetike we jalalik wektubna ma ketebna illa ma amila. Ýa Allah seniň yzzatyňa, jalalyňa kasam, ki biz şuň fakat edenini ýazdyk. Sen muny kabul etýän, ony kabul etmeýän, ony zyň, muny sakla diýmäň näme diýipdirler Allah Taala. Allah Taala näme diýýär? Ha kale sadaktum, dogry aýtýarsyňyz. Ýöne diýipdir, şulary menden çüým edenak. Kimden çüým etdir? Halkdan çüým. Toý tutýar, o gel dökan saçan. Ýag tutýar, dökan saçan. Jeşin tewellüt diýip duran anne özi dogurdy oňa. Onda köp sogap ýok. Her iş etýärsiň, Allahyň, öňçe şuny gözlemek öde, şu Kuranda barmy şu? Ondan soňra niýetiň dogrulamaly. Ondan soňra Niýetiň halyslamaly musulmanda. Ol amaly onda riýa bar, göz üçinlik bar, at gazanaýyn, abraý gazanaýyn, adamlar meni öwsün. Adamlar maňa dilewar diýsin, alym diýsin, kary diýsin, hafyz diýsin, ýarym rüýa peýda ýok musulmanda. Yhlas gerek. Emma o tarapdan name amallar sol eline beregli. Hudaý saklasyn. Cehennemiligiň alamaty diýýär. Wa emma men utiye kitabehu min wara'a zahri. Ähli cehennemiň Gürrüň şu musulmanyň üstünde sogaby az bolýar. O nagadyr da la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir, yslama görä ýaşamapdyrlar. Şolaň name sogaplary az boljak, name amal arkasyndan beriljek, ýa sol elinden beriljek. Wa amma men utiye kitabehu wara'a zahri arkasyndan beriljek diýip. Fesewfe yed'u thubura, eý cehennemi. Birçe damja gyzgynjak suw. Hammamda da käwagt istifa edip birden gyzgynasa ýanda bilýäň. Eý waý. Iniň edi bedi bolup gitýär. Birçe gatra gyzgyn suw buduňa damanda, eliňe damanda bir şyn ýaljak gyzgyn ýag syçranda näçe gün patlap gelýär-ä. Şo jähennemiň lawurdap duran ody şoňa girmeli iner eken. Onda fat aýak ýanmaýar-a. Onda fat eliň ýanyna külli wujudyň ot şu durşy. Şonda adam fesewfe yed'u thubura. Wah bir ölsem-da, dynsam-da, we yesla sa'ira şu jähennemiň oduna girjek adam. O näme diýip? Innehu kana fi ahli mesrura. Allah oňa zulm edenak. Awwal özünde zendiginde hoşdy diýe. Kyýamat gaýgy ýok. Innehu zanna en len ýahur. Ýagyny şudy, aý, öwrüläp direlmek, gidip gelen barmaýdy oňa? Baryp gelen barmy oňa? Şeý diýip ýaşaýan adamlar. Wa amma men utiye kitabehu bişimalihi. Emma ol adamy köň namy amal sol elinden beriljek, okyjak-da. Feyekulu ya leyteni eý kaşke lem ute kitabiye maňa kitap berilmedik bolsa-da. We lem edri ma hisabiye. Hesap kitabyň nämedigini bilmedik bolsam-da. Ýa leýteha kânetil kazyýa, Eý, kaşki şu owal dünýede bir ölüm, şu ölüm men küllen zendigim tökesem bolsa-da, Mâ agnâ annî mâliye, mal bar, terektur bar, maşyn bar, ýer bar, ýurt bar, hiç haýsy maňa peýda bermedi. Heleke annî sultaniye, patyşalygym, wezirligim, şäherdarlygym, bagşdarlygym, semetdarlygym, dükderligim, mühendisligim, hiç bir haýsy peýda bermedi. Buruljyryp oturjak şeýle. Allah tarapyndan Allah o taýda rehim etmeýär. Allah şu dünýede Erhamur Rahimin. O dünýede Erhamur Rahimin imanly adamlara. Ýöne o tada eger sogap kem gelse, ýa Hudaý saklasyn, dogry iman bilen gitmeseň gürrüň şu bar. Onam ulakan gaýgymyz şu bolmaly. Ki şu dünýeden imanly gitmeli. Şeýtan kim bilen işi bar? Şeýtan men sen bilen işi bar musulmanlar. Şeýtanyň dawasy biziň üstümize. Bel'am bin Ba'uraň dastany gelýär Kuranda. Wetlu aleyhim nebe'ellezî âteynâhu âyâtina fenseleha minhâ feetbe'ahu'ş-şeytan. Kimmişdik şo? Bir aleme Ýehudi Musa aleyhisselam wagtynda mustejabu da'wa doga etse hetmin kabul bolýar. Şeýle asmany gözlände arş görünerdi diýär, keşf bolardy diýär. Şeýle bir derejeli adam Ahyrda nefsiň ugruna gidip, şeýtanyň ugruna gidip, küllen dünýeden biiman gitýär. Bu bolup berşiň hoş bolmaly däl. Gürrüň şunda istigamatda. Öňçä şuny gözle, Allah Resulyň hidaýatynda meň ýaşaýşymda näçe ders etba we men şundan sag-aman çykmada gürrüň bar musulman dogan. Hazreti Faruk Azam radiyallahu anh adamlar Şola gaýgy edipdirler. Nämäni? Ryýany, göz üçin ýaşamaklygy. Muaz ibn Jebel radyýallahu anhuny görýär, Pygamber sallam gabrynyň ýanynda aglap otyr. Ýa Muaz, mä ýubkike, näme aglatdy seni? Näme aglatýar seni? Ondan Pygamber sallamdan eşitdim, entejik göz üçin edilýän şirk we Huda diýdi. Entejik göz üçin edilýän sogap. O bir adam indi Hudaý saklasyn, günä edip gezip, göz üçin edip gezip. O näjire bolar olsam? Allahdan gorkma şuň hakynda. Otam şondan Asmana dobama bardym diýýär soram. O tada eýni öňki ýaly Hazreti Jibril aleyhisselam ejaz aldy, zat etdi. Perişdeler şeýle şeýle, özi geldim ýok, onda çagyryldy. Merhamen ni'mel mujiu jaa. Besýar gawy, heweli gawy, mübarek adam gelipdir. Ondan soňra diýdi, ýa zat ine Ýahýa Isa aleyhisselam olar bilen salamlaşdy, salamlaşdy diýýär. Göňräk barýarlar, olar da pygamberime salam berýärler. Merhaben bil ahis salih we nebiyyis salih. Soňam asman sebeme bardym diýýär. Jebrail aleyhisselam ýene öňki ejaz alýar. Ýusup aleyhisselam mulagat etdiripdir Pygamberimiz. Beter bir owadanlyk bir aňrybaş ulakan bir bölek berlipdir Ýusup aleyhisselam. Beter bir owadan adamyşdy. Soň asmanda çaryma barýar. O taýda Hazreti Idris aleyhisselam mulagat etýär. Asmanda penjimde Harun aleyhisselam, asman şişimde Hazreti Musa aleyhisselam, asman häftimde Hazreti Ibrahim aleyhisselam Beýt-i Ma'mura şeýle ýaplanyp otyr. Beýti Ma'mur diýýäni perişdeleň tawaf etýän ýeri, Käbetullaň dogry mukabyl göňünde Beýti Ma'mur bar. Eger depeden Beýti Ma'mur haraplanyp etek gaçsa, dogry Käbetullaň üstüne ýykylýar. Şo taýda Ybrahym aleyhisselam bar. Onam şo taýda Jebrail aleyhisselam aýtdy diýe, seň dädeň Ybrahym salam ber. Pygamberimiz salam berdi. O-da salam alyp pygamberimizi öwüp diýýär. Şondan ne Sidretil Muntahak bardyk diýýär. Sidretil Muntaha diýeni asmany tabagy häftumyň üstünde bir bag bar. Bir ol okan bag. Depeden bir zat gelse öňçä şoňa gelmeli. Etekden-de göňe öňçä şoňa baryp aňry kesmeli. Güýä ki edara post ýalak bila teşbih. Ondan beýläk bardyk diýýär. Onam şo tada Hazreti Jibril aleyhisselam men esli suratynda gördüm bir ajyp bir azim ferişte. Ulakan-ulakan owadan zatlary gördüm. Bad-badakaý talaýy perwanalary gördüm. Ki Sidretul Muntaha şol bagy küllen örtüpdirli diýýär. O şonuň ýany näme? Indeha Sidretul Muntaha, indeha Jennetul Ma'wa. Jennetul Ma'wa hemişeki jennet, Jennetul Firdevs şo tada musulman dogan. Hemişeki jennet şo tada. Onam şondan Pygamber Aleyhisselam şeýle namaz okydy diýýär. Ondan sonra göňe äkidilýär, göňe äkidilýär. Geň-geň zatlar pygamberime kökezipdirler. Jenneti görýär, jehennemi görýär. Ondan sonra magamy sariful aklam, galamdan ýazýan ýerlerine barýar. Om o tadan geçip, ondan göňräk çykýar. Göňräk barýar, göňräk barýar. Om bir ýerik barýar, nagadar Jebrail aleyhisselam gelipdir, gelipdir. Indi näme? Indi göňde indi Allahy görmeli. Allah sataşmaly. Wagt bolum dost. Ýadadyňyzmy siz? Ýadadyň ýadaňdakmy? Şunda inälekem arada geler bilýäňmi? Inälekem arada geler, osam türkmen haw tarawany. Näme? Daşarda saman paýlananak. Saman indi gyýmatlandy bi. Daşarda saman paýlananak ha. Hiç zat ýok. Kaw tarawany, näme babajan, nirä gitjek? Elbetde men kabul etdim, wagt edafa bolmaly däl. Men bäş ondaga maňa wagt beriň. Tarawany gawad okaýdy. Jaý ýok ki babajan, nirä gitjek? Mübarek Araz aýy gelipdir. Ramazan, Ramazan ýakmaklyk, günäleri ýakýan aý şu. Gelipdir men seni günämi ýakman üçin. Gadyr bilmelisin. Inşallah şada hatym okaýyljak. Başdaky mesjitlerde nirde okaýyň? Jaýly okaýyň. Elem tere keyfäni okaýyň, jaýly okaýyň namazyňyzy. Ondan soňra indi Allahy görmeli. Bir makama barýar, Jebrail aleyhisselam mundan melek ewe gidibilmeýär. Hejabat başlaýar, perdeler bar, arada 70 perde bar nurdan. Hadysda gelýär, Innallaha halaka Israfile mundu ýewme halakahu. Allah Teala Israfil aleyhisselam ýaratdy diýýär. Şo ýaradan günden bäri saffen kademeýhi, iki aýagyna dik dur. La ýerfe'u basarahu. Gözüni dikip Allanyň tejellisine, tejellisine gözüni dikip otyr diýýär. Ybraýym, Israfil aleyhisselam bilen Allanyň arasynda seb'une nuren, 70 däne perde bar diýýär, nurdan diýýär. Jebraýyl aleyhisselam galýar bärde, pygamberimiz öwe gitýär, öwe gitýär. Bar, bar, niräk barmaly? Şol barşyna Allanyň huzuryna barýar. Sejde etdim diýýär şu tar. Allaha diýýär. Onam şu tada Allah Taala üç däne has zat şu ummata beripdir. Beş wagt namaz, Sure-i Bakaraň ahyrky Amener Resulü ile ahirihi ýatmakaň okymaklykda ulakan bir fazylet bar we birde kafirleň üstüne Piruzyny Allah Taala beripdir şu ummata. Üç däne has zat. Onam öwräçik barýar. Allah Taala bilen Pygamber kepleşýär. Nagadar keple gürrüň bolýar. Pygamber raz aýtýar. Feuha ila abdihi ma auha. Allah bilýär näme aýdanyny pygamberimize. Onam şondan 50 wagt namaz pygamberimize buýruldy. Om öwrüp gelşen Hazreti İbrahim Aleyhisselam görýär ýolda. Hazreti İbrahim Aleyhisselam hiç zat diýmedi diýär. Ol haftum tabagadatda. Etekide kim baş işinde Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam sözleşýär näme boldy? Näme berdi Allah? 50 wagt namaz berdi. 50 wagt namaz. Meň ummatym başarmady. Yahudiler 3 wagt namaz parmyşdy. Şu wagtda Yahudiler 3 wagt namaz okaýarlar. Kime? Allah okaýarlar. Ýöne Allahyň ýanynda kabul däl ýöne. Çünki olar pygamberimizi kabul etmäpdir. Meň ummatym başarmady, seň ummatyň näce başarjak? Näme deýin? Git dile. Git diýä, bäşini kem et diýä. Ýene urup geçen näçe bol? 45. 45-i başarjakmy bular? Meň ummatym başarmady mundan az. Seň ummatyň başarjakmy? Git dile. Git gel, git gel, git gel. Ta bäşe geldi. Baba git, ýamaşa ýene dile. Ony men başarjak aý. Indi men barmana ýüzüm ýok diýen ýaly. Ondan şondan pygamber öwrüp gelýär, aňyrdan gaýypdan ses gelýär Allah tarapdan. Ke ma yubaddelul kawlu ladey. Allah Kuranda aýtýar, meň ýanymda kep iki bolmaýar. Şu 5 wagtyň ýerine Allah 50 wagtyň sogabyny berjek musulman dogan. Haýsy bir namaza? Ol bir namaz iki, janyň sag bolsa mesjitde okymaly ýani. Şoňa 50 wagtyň sogaby bar. Bir ozur bolsa, bir zat bolsa, öýde okysaň o juda gäne bol. Şondan pygamber şondan öwrüp gelýär. Beýtül Mukaddese onam öwrüp geldi diýýär. Oňam Buraga münüp Mekgä gelýär. Mekgä gelip haý daňdan öwrüp gelipdir. Şonda pygamber elam etdi şeýle şeýle öten agşam men Beýtül Mukaddese gitip geldim. Kafirler nagadar geň galyp elini kelen soňra eý waý muňa aýtýan kimiň özi? Beýtül Mukaddese gitip geldim. Täjjüpden kellesiniň üstüne elini goýupdyr. Bu näme diýýär? Aýdyp duran gürrüň näme? Ozam şondan nagadara gyýyk-çyg etmän durdy diýýär. Muňa aýdyp duran gürrüň görýärsiňmi? Onam şondan Beýtul Mukaddesden soraman durdy diýýär. Nädire şo taty? Allah Taalanyň emrine Beýtul Mukaddes göne götür, göňe götür diýýär. Pygamberimiz ýeke-ýeke aýtman durdy diýýär. We bir gapyda açyk galygyl şoň. Şo gije şo bir gapyny şeýle ýapjak bolupdyrlar, bolmapdyr. Şo gapyda külden açyk galypdyr. Soram aýtdy diýip pygamberimiz bir nyşany diýdi diýýär. Bir gafile tijareti gördüm ýolda öwrüp gelşin. Şamdan şu wagt Mekgä garşy gelýär. Nyşany ise şi, şolardan bir däne düýe ýitigili. Soram şo düýäni tapdylar. Inşallah üç günden soňra geljek şo diýdi. We şo düýäň üstünde özi goňur düýe, iki däne-de hamyl, iki däne kidew ýüki bar. Hemmesinden öňçäk şo geljek. Eýni şo aýtşy ýaly pygamberimiziň gün ýaşmaka Şol düýe gelipdir, eýnen şu suratynda. Welid ibn Mugaýra näme diýdi diýýär? Jadu diýdi. Ýalta gyza arpa çörek bahana diýerler. Türkmen ýalta gyza arpa çörek bahana diýer. Wagt bir adam etmejek bolýar-da bilýän. Etmejek bolýar, oňa sen her näçe diýil köke da. O kabul etmeýär o. O şony kabul etmese gürrüň eden agahy o. Ola gal sen gel bogjak. Ha, ol bir kep aýdypdyr bir wagt. Indi ýalňyşyk belli bolupdyr-da, ba men görmäpdirin şuny diýýän walla, ýalňyşypdyr men şoňa bolan zat ýok ki. Ýalňyşmaýan mamay. Hemme kişi ýalňyş edämi? Pygamber ýalňyşypdyr. Pygamber ýalňyşypdyr. Ýani pygamberiň ýalňyşyny Allah dogrulapdyr ýani. Biz de ýalňyşýas. Hop, men bir rok görmekde Muhti Merdani görüpdir da näme. Dost sen sen ýalňyş, bolýa ýalňyş bolsa. Näme etmeli? Öwrüp almaly. Imam Azam rahmetullahi aleyh kemine öwrüp alypdyr. Ine Diş doldurmaly, men doldurmaly diýen gürrüň boldy türkmen särede. Küren ahun tagsyr nagadar gaýym da ol. Aslan doldurmak şimdi. O soňra Hudaý meni tahkyk edipdir, zat edipdir. Hatda Zahadana nama ýazýar şuň hakynda. Fatawaý jild 2 Zahadan tagsyryň namasyny görseň manahym. Özüň geň galarsyň. Tagsyr, hop, öz düşünişine görä, şu meselede Hanefi mezhepçi diýip gaýym durupdyr da. O soram takyk edipdir. Gördi, ýo meň aýtýan jürämde kefin öwrüp alypdyr. O maňa diýipdir, sen ne kefinden öwrülýäň? O diýipdir, Imam Azam kefinden öwrüpdir, men öwrüldim diýipdir, näme? O biraz ýalňyşyp biraz diýipdir, o da takyk edipdir da bende, şo ýeten şo bolupdyr. Şuňa ynsanyň gaýraty bolmaly. Ol adam ki men ýalňyşdym diýip bilmese, bir şu adam gorkakdyr. Men bolaýyn ol, her kim bolsun ol. Dogra dogry diýmek bolar. Dogry ozar, egri azar diýýär. Soram Bolýar. Jebrail on soram Ebu Jel ýörtüp geldi diýýär adam. Ebu Jel ýörtüp geldi diýýär, Siddigiň gapysyna. Gatydan, gatydan gapyny kakdy diýýär. Näme, näme? Bu dostuň aýtýan gürrüňi näme? Eşitdiňmi, näme diýýär? Beýtul Mukaddese gidip gelýän. Öz näme diýýär. Asmandan habar getiripdi, men ynanyp durun diýdi. O Beýtul Mukaddese gidip gelýän näme? Şuňa özüne ynanmaly ýerde galmyş diýdi. Iman, şondan soň oňa Siddigy Ekber dakdylar diýýär. Iman diýenler şi, görünmeýän ýatylan zatlara ynanmaly ýürekden. Allah hemmämize towfyk bersin, bagyşlaň. Kärek wagtyňyzy aldym. Allah kabul etsin oturyşygymyzy. Indiki jelesäni nä suratynda? Birä hawa ýaňky sorag jogap boljak. Ha. Şony indi mekanyny belli etmeli daň. Behruzjan? Belli bolarmy? Boljak inşallah taala. Hom inşallah maslahatlaşarys. Maslahatlaşarys inşallah. Öýde bolsa öýde bolar. Pitada bolsa pitada bolar. Hom inşallah ýene ştada indi bileftäni geljek hepde çarşenbe ýa penşenbe arada inşallah başlajaklar. Yani çarşenbe gün. Ha. He? Ýegma hawa. Bir aý okular, onam şol bir aýda şol. Jan? Bir aýlap galýar jelede. Hawa. On aýdan soňra duşenbe, peşenbe barýar. Hawa. Hawa inşallah. Soňra muň güni, jaýy öwezim bolýan gürrüň bar. Inşallah onuň jaýyny öwez ederis. Ýöne inşallah şu arada 28 gün ýa 29 gün inşallah okuljak. Allah ta towfik bersin. Ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala ve ala Muhammed. Ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala Habibina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Allah. Aýdylan gürrüň hemme kemçilik özüň kabul eder. Fazly kerem ihsan et ya Rabbel Alemin. Ey Allah mihribansyň ya Rabbel Alemin. Towfik amal bereweri. Fazly ihsanyň kändir ya Rabbel Alemin. Towfigyny bizden almaweri. Ya Rabbel Alemin biz ya Allah gowşak bendeleňdiris. Zeýif bendeleňdiris ya Rabbel Alemin. Özüň sag aman şu dünýeden iman bilen dergahyňa aşmak Allah. Özümiz zenal oňuşak. Dogan gardaş daş çöwürme Allah özüň towfyk berewer. Eý Allah mihribansyň ýa Rabbel alemin. Na wagt na zamanyň ogly oňuşak bolduk ýa Allah. Asman hem biziň günälerimizi direk bize bahyl bolagly. Ýa Rabbel alemin sen bizden toba isleýäň. Ýa Rabbel alemin biz toba etmände doga taýýarçylygymyz ýok. Ýa Rabbel alemin. Allahumma nestagfirullahal azim min kulli zembin azim. Ýa Allah rahmatly ýagyn berewer ýa Rabbel alemin. Eý mujibud dawat. Özüň kabul edersiň näme bize haýyr näme bize şer. Ol bu zady ki bize haýyr bolsa şony ber. Ol bu zady ki bize şer bolsa şony da şol ber. Näme etseň et ýa Rabbim Allah. Uly il türkmenlere hidaýaty artdyraweri. Hidaýaty am edeweri. Din seňki, diýanat seňki, pygamber seňki, şerigat seňki. Ýa Erhamer Rahimin, öz diniň özüňki ýa Allah, sen özüň wada beripdiň men hifz etjek diýip. Ýa Allah bizleri hem istemal edeweri. Ýa Allah öz ýoluňa sabyt gadam saklaweri ýa Rabbel Alemin. Eý Allah mähribansyň rahmetli ýagynyň indireweri ýa Rabbim. Allahumma nufawwidu umurana ileýk umurad dunýa wal ahire. Fatiras semawati wal ard ente weliyuna fid dunýa wal ahire. Tawfana muslimin wal rahmet. Aradan soňra namaz penşenbe boldy.